Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerinden bir hadisi okap, o hadisten öğrenmelerimizi yatlap geçeriz. Bu hadiste okuyacak hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kıyametul bolcak vakadan, bolcak yağdaydan haber veriyor ve o yağdaydan bize aga ediyor. Bu yağday Müslümanlar her gün, her salim, her saat, her birimizin başımıza gelip duran olmak mümkün. Sonun için Müslümanlar qow dinlälin, üns verelin, kıyamet gününe şul kişilerden bolmazlığımız için. Sahih Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Etedruna mel muflis?" قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دماء هذا وضرب هذا فيعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarla uyuşup otururka sahabalara yüzlenip soraya diye batan kişi, yani hem zadını yitiren, ziyana galan, iflas eden, muflis olan kişi kimdir deyip sahabalardan soraya. Ona sahabalar aydiyalar: "Ya Resulallah, bizim içimizde muflis kişi, yani batan kişi, hem zadını yitirip ziyana galan kişi deyip pulsuz ve malsız, mülksüz galan kişi değil" deyip cevap veriyorlar. Ona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya: "Menin ümmetimden batan kişi, hem zadını yitirip ziyana galan kişi, ol kişidir ki kıyamet gününü namazlı, orazalı, zekatlı gelenden sonra birine sövenlik için, başkasına töhmet atanlık için, başkasının malını hakkını yiyenlik için, nahakkan dökönlik için, birini nahak oranlık için, olar bilen haklaşmak için sogaplarından alınıp haksızlık eden kişilerine beriler ve zulüm eden, haksızlık eden kişiler bilen haklaşıp bolmanka sogaplar tükenir. Sonra sogapları kotaranlık için haksızlık eden adamlarının günahlarından alınıp buna yüklenir. Sonra cehenneme atılır. Yine hakiki muflis, yani batan, hem zadını yitirip ziyana galan kişi şul kişidir diye. Yani Müslüman doğanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kıyamet günü bolcak, her birimizin başına gelip bilecek yağdaydan haber veriyor ve şu yağdaya düşmeklikten bize aga ediyor. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde namaz kılıp, ağız beklep, zekat verip, haca gidip, cuma namaza gidip, garaz Müslümanın etmelini, amalini edip, sonun yanı bilen, insanlara ziyan beriyen, töhmet etiyen, gıybet ediyen, halkın malını yiyen, para alayan, başkalarını söğüyen, uruyan, eziyet ediyen kişilerden haber veriyor. Yani aramızda köplenç eştiliyor, plani namaz kılıyor olin, para alıyor. Planı haca gidip gelenem olin, haram iş ediyor. Adamlara eziyet veriyor. Ya gıybet ediyor. Ya planı koruyan, namaz kılıp bör, cuma katnap bör, daşın orunda Müslüman adam, dinar adam, takva adam yalak. Ama eli bilen, dili bilen eziyet veriyor daşta vurunu. Komşuna eziyet veriyor, çağlarına eziyet veriyor, ayalına eziyet veriyor, haksızlık ediyor. İş yerine, işgarları bilen onuşmaya, onlara eziyet veriyor, haksızlık ediyor. Ama koraymağa namazlı, cuma katnaya, hacağa gidip geliptir hacağa, umraya gidiptir, özüne men haca gittim deyip baran yerine aydiya.
Ine şol kişilen gurrunna diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani daşından musulmanın amalını edip biyor. Emma yani bilen näme? İnsanlara her hili yollar bilen, ya dili bilen, ya eli bilen, ya başka yollar bilen näme? Eziyet ediyen kişiler barada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. O şol kişiler musulmanlar onlar etmişler için eğer dünyada tövbe edip haksızlık zulmeden kişilerinden halallık almasa kıyamet günü onlara nämelerin garaşýandygyny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Kim kime musulman doğanlar haksızlık eden bolsa, zulmeden bolsa, hakkını iyen bolsa, urup söýgen bolsa kıyamet günü şonun bilen haklaştırılacaktır. Çünkü näme musulman doğanlar haksızlık, zulüm hiç haçan jogapsyz, hasapsyz kalmaya. Ya bu dünyada başına bela bolýar, ya ahirette cezası gelýär. Sen insanlara erwetlik etsen, yamanlyk etsen, soňun tövbe edip olar bilen halallaşmasaň, hususan insanlara zulm edýän bolsaň, haksızlyk edýän bolsaň, eziyet çekdirýän bolsaň, bu dünyada da başına bela gelip biler ki gelýärem, şayat bolýas. Ir ýa-da giç, eger şol adam düzelmese, tövbe gelmese, zulmeden adamlardan halallık soramasa, bu dünyada da başına bela gelýär. Ve ahirette näme? Cezasını çekýär. Ve kıyamette musulmanlar onlar ve şol adam eger dünyada haksızlık zulmeden adamlardan, eziyet eden adamlardan halallık almasa, tövbe etmese, kıyamete kalsa, kıyamette eger bar bolsa, onun sogaplarından alıp nahaklık eden kişilerine berilecektir. Misal üçün birini uran bolsa, söýgen bolsa, näme şoň hakkı geçdi ona. Kıyamet günü şolar haklaştırılacak. Bu kıyamet günü haksızlık eden kişinin sogabı bar bolsa, sogabından alıp zulmeden kişisine berilecektir musulman doğanlar. Şeydip näme? Zulmeden kişilerle haklaştırılacak. Nobat munobat. Namaz olsa namazından berilecek sogabı, zekadı olsa zekadı, oradası olsa orada, kalan zatlı şeydip näme? Sogaplarından berilecek. Ona diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeydip berilenden soň, sogapları gutarandan soň yine haklaşmalı, onun nähile haklaştırılacak diye. Zulmeden kişilerinin günahı olsa, ol günah alıp bul adama yüklenecek. Haklaştırmak için. O insanın ol kişi näme diye? Cehenneme girer diye. O Peygamberimiz diye ine hakiki batan, ziyana qalan kişi diye şul kişidir diye. Nasıl musulmanlar onlar misal versek dünyevi işlerden, dünyevi taydan misal versek, işler kazanıp görsün, pulum ma diyen, pul yığnadım diyen, elimde şunça pulum ma mı kadip gezip görsün, bir dönem şeyle var yağdaya düşen musulmanlar onlar sen birine bergili olup çıkyan. Sen elimden hemme pulunu alyalar, eden haksızlıkların için, bergilerin için hemme pulunu malın mülkün alyalar, üstesine sen yine bergili olup kalyan, üstesine sen boynuna bergem yükleyeler. Bu dünyada musulman doğanlar, dünyadaki işlerden misal. Çünkü dünyevi işlerde de insan batıp bilir. Sevda ediyen misal için bir kişi bu işi bozuluyor. Hemme zadını yitiriyor, berge batıyor. Çünkü bolyan zat, o şeyle yağdaya düşüyor, hiç zat kalmıyor eline. Öyünü satıyor, ulağını satıyor, hemme zadını yitiriyor. O şey deyip näme? Hem elini akini yitiriyor, üstesine de näme? Bergili olup çıkıyor. Korkunç yağday, gıynançlı yağday. Emma musulmanlar onlar dünya işleri. Bugün bay olursun, ertir garip olursun. Son garip olursun, yine bay olursun. Sogda edersin, ahladını yitirersin. Hem medat elinden gider. Ama Allah Teala näme yine yolunu, o işini uğruna eder, yolunu açar. Özüňe ruhdan düşmersin, gayret edersin. İhlas edersin, yine kazanarsın. Demek näme musulmanlar onlar dünyevi işlerde bir kişi batıp bilir. Ama dünyevi işlerde batmaklığın korkunç değil. Ama asıl korkmalılar musulmanlar doğanlar çekinmeli, aladasını etmeli meselemiz ahirette ziyana kalanlardan, batan kişilerden bolmaktan korkmalı. Çünkü musulmanlar onlar o yerde izine kaydışı yok.
bir gezek dünyada yaşap amal etmek fırsatı bize berilýär. Bu synyň netijesinde ya cennet ya cehennemi. Ana şol günde musulmanlar onlar batanlar şol günde batanlardan ziyana qalanlardan bolmaktan gaty gorkmaly. Kapırların musulmanlar onlar käşka dünyada tawba edip amal etsem bolmaýarmy diýip akçekçekler günnün ziyana qalanlardan bolmaktan musulmanlar onlar gorkmaly. Halka insanlara haksızlık etmekten gaty aga bolmaly. Birine musulmanlar onlar haksızlık eden bolsaň, nahak uran söwün bolsaň, töhmet atan bolsaň, bu dünyadaken halallyk sorap haklaşmalydyr. Ahirede galsa musulmanlar onlar o tarapda pul ýok, gyzyl ýok, altyn ýok, men beren halallaşan malymdan o hillat mümkin aldygynyr. Ahirede galsa hadiste habar berilen ýagdaý boljakdyr. Bolonca sogabyň elden gider, sogabyň bolmasa onuň günäsi sana ýüklenir. Ve musulmanlar onlar näçe köp kişiden jogap kär bolsaň, bu olara haksızlyk etseň, şonça günäsi agyrdyr. Misal üçin hökümet işinde işläp halkyň malyny ogurlayan we halkyň hakyny bermän, öz etmeli işini etmän, halkdan para alýanlaryň günäsi musulmanlar onlar hasam agyrdyr. Çünkü tutuş halkın milyonlarca insanın hakkına giriyor. Ama önemlidir bir vazife, işgar, hükümet işgari. Çünkü hükümet işgari ne demek? Amanatçı demek. Bir yurdun baylığı, bir yurdun yerası baylıkları hem de halkın ki. Hükümet işgari kim? Hükümet kim? Şol halkın amanatçısı vekili. Şotak halk tarafından ananılan, siz şu zatları ananıya, siz şuları yürüdüm. Edýän işiňiz üçin aýlyňyzy alyn diýip näme goýulan kişi. Polis bolsun, doktor bolsun, kim bolsa bolsun. Halkyň şo ýerde pully işgär, wekil hökümet işgär diýmek. We şoň edýän işi, alyp barýan işi kimiň haky? Şol 5 milyon bolsa 5, 6 milyon, 6 ondan köprak bolsa 80-100 näçe milyon bolsa, haýsy ýurt bolsa, şo ýurtdaky bütün insanlaryň haky bilen degişli iş edýän iş hökümet işgär. Ve eğer ki şol adam şo yerde oturup vazife hıyanet etse, halka zulüm etse, halka haksızlık etse, halkın hakkını vermese, ya da öz etmeli işini etmän, öz etmeli işini edenler üçün halktan para sorasa, ana şol näçe milyonlarca insanın hakkına giriyor. Godan ötürün musulmanlarına 3-5 kişinin hakkına girsen başına nämeler gelecek kıyamet günü. Näçe milyonlarca insanın hakkına girýän kişinin ýagdaýy nähilet bolar. Dünyada kan şolan hemmesi bilen halallaş, haklaş diýsen gaty agyrlar. 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 100 kişi bilen haklaşarsan, milyonlarca insanın hakkına girýär. Bir ýerde oturup işleyen, wazifadaki işleyen, şol wazifa hıyanet edýän bolsa, näde haklaşyp biljek? Dünyada agyr bir zat haklaşmak. Ahiretde hiç haklaşyp bilmeýär. Şonuň üçin musulman doganlar eger hökümet işgäri bolsaň, belli bir wazifada işleyen bolsaň, tapawudy ýok, ul wazifa, kiçi wazifa hemmesi halkyň hakyna degişlidir. Çağalar bagyny işleýän bolsaň, mektepde işleýän bolsaň, başga bölümlerde işleýän bolsaň, hökümet işgäriniň edýän işi halkyň haky bilen baglanyşyklydyr. Şol ýerde wazifasyna hıyanet etse, wazifasyny öz şahsy bahsy üçin ullansa, näçe milyon halkyň hakyna girýändir gönü. Şonuň üçin musulman doganlar eger hökümet işgäri bolsaň, insanlaryň hakyna girmekden, insanlara zulüm we haksızlyk etmekden näme gaty aga bolmaly? Çünki diýe mazlumyň ahy ýerde galmaýar hiç açan. Tutýar. Tutanda da erwet tutýar. Çünki sen näme bir ýerde bir wazifany alyp öz bahsyň üçin ullansaň, etmeli işin etmeseň ýa-da öz işin etmeli işin etmek üçin birinden para sorasaň, halka raýaty zulüm etdiň, haksızlyk etdiň bolýar. We birileriniň beddogasyny alýansan. Mazlumyň beddogasyny alýan. Hatta kafir bolsa diýe Allah Taala mazlumyň beddogasyny kabul edýär diýe. Şonuň üçin şu hile adamlara zulüm edýän, haksızlyk edýän adamlaryň tawba etmeseler tarih şaýatdyr. Soňa gowluklaryny gutarýan däldir. Çyn pytrak bolup kul bolup dargak gidýärler. Hiç iççe de olmayan insanlar şu hile adamlar. Bu 3 gün 5 gün wazifada işläp eline pul var ýaly hemme isläni edýän ýaly elimde güç var diýen ýalaktır.
Emma musulmanlygyny dargap yok bolup yerlen bir bolup gidýänler ady sany ýitip gidýär insanyna. Eger toba etmeseler, ýa-ni diýişme tarih buna şahyat. Şoň üçin doganlar gaýtalap aýdýan, eger hökümet işgäri bolsaň, eger polis bolsaň, eger lukman bolsaň, eger muallim bolsaň, eger başga uğurlarda işleyen adam bolsaň, islernik tapawudy ýok. Islernik kelleňizde gelip biljek uğurlarda hökümet işgäri bolup halka hyzmat edip işleyen bolsaň, adamlaryň zerre ýalak hakyna geçmekden äge bolun. Mazlum adamlar mazlum ýerine goýsaňyz, zulm etseňiz, ahyryna şolaň ahy tutar. Maşgalaňy dargadarsyň, şolaň eden beddogasy saňa da ziýan ýeter, maşgalaňa da ýeter. Olara zulm edip haksızlyk edeniň üçin bir zatlar gazanýanan bolsaň, o da turpun güzel burnundan geler. Çağlaňa da yaramaz, hiç kime yaramaz. Elindäki bar halal pulun içine onu karıştırıp onam harama çıkararsın. Gaty agyrdyr bu näse musulmanlygynyr. Bu dünýäde ýa-ni diýişim malakka mazlumun ahy tutýandyr. Kişi insanların halkın, raýatyň hakyna girmeklikden gaty äge bolalım. Ve musulman kişinin ahlagyndan musulman kişi insanlara däl, haywanlara da zulm etmeýär. Haywanlara da zulm etmeýär. Bir garynjany hak yere öldürmeýär. Bir ösüp oturan ağacyň şahatyny gidip hak yere gidip döwmeýär. Yani musulmanyň wasfy şu hili bolmaly. Adamlar aňyrda dursun, haywanlara zulm etmek bolanok bizim dinimizde haram. Şonuň üçin musulman doganlar gaty äge bolalım. Goňşy, öz çağalyň, aýalyň bolup biler. Käbir kişi öz aýalyna zulm edýär. Käbir kişi öz çağalyna zulm edýär. Käbir kişi goňşyna zulm edýär. Käbir kişi öz işläp beren ýerine ona iş ilanylýar, bir şirketde bir ýerde öz işine haksızlyk edip şo ýerden näme adamlaryň hakyna girip malyny mülküni ogurlap şoňa meňdeşlik edip insanyň hakyna girýär. Garaz musulmanlar onlar bunu sanatan köpeldi vermeli, islerini insanyň hakyna girýän zatlardan serasap bolmaly, nahak ýürek döwmekden, nahak birine el götürmekden, söwmekden, göwüne degmekden, malyna janyna ziýan bermekden, maddi manawy her hilekde ziýan berip haksızlyk etmeklikden musulmanlar gaty äge bolalym. Şu ýagdaýda näme musulmanlaryny özümiz beter goralyň. Eger öň eden bolsak toba edelim. Allah Taala bizi dünýäde we ahiretde ziýana galanlardan bolmakdan gorasyn. Alhamdulillah rabbil alamin.